Talipler, ikinci temamız bizim kompresorun sağlaştırıcıları. Esası cemleme yazgıda lonsak, iki sananım lon biliyetse. On birinci sağ ne diyez? İngilizce de var adamın adı. Threshold diye de. Threshold demek. Ne diye? Bosoğu. Türkmençe alamızda bu İngilizce söz. İngilizce yazılışı. Sözün özüm İngilizce. Şol bosoğanı anla diye. Bu bosoğanı anlatmak ne diye? Siz yem ayttık. Sesiniz gidip barya da öz gerek derecesinden yukarı yem kızıl çıraya yetip barya. -6'dan 0 desibel plus 3 desibelden geçip barya. Yem biliyaniz hazır yoyulma yeter deyip. Şu tayda siz şu ulansanız şu düğmecigini, kompresorun esası 4 san düğmesini 5 parmağınızı yalı bilmeli. Kompresorun 4 san düğmesini in esası düğmeleri. Koşmaça da var bir neçe. Şoň üçün in birincisi siz bosoğu diyez. Bosoğu değilmek şol yukarı bosoğudan yukarı geçmeler ol. Geçti yem o sesin yoyuluya. Şu kompresorda şunu koysanız aydiyaz şol yankı bizim bosoğamız 100 götürümlü sesiniz aydalı 120 desibel. Şol 120 desibelden yukarı geçmelerle koyuyanız. Ya hazır indikatorunu koyla şu 120 desibel ya 100 desibel -6 desibel oluyor. Şonu koysanız kompresorun ses şundan geçip başlanan EM kompresorun işlep başlıyor. EM işlep başlıyor. İşlep başlap şu sesi idine kaytarıyor. Şonu yetirmen idine kaytarıyor. İdine kaytaranlığım EM kompresor öçe işlemesini besediyor. İnniki şonal ses gelyençen. Öňünden duş gelyençen bar yığılık çäkde 20'den 20 min gerçeçeni. Şu derece yeni ses şondan yukarı kalıp başladığı kompresor işlep başlıyor. En esası düğmelerinin şu biri. İkinci düğme, reyşe. Reyşe demek, men onu Türkmen diline gatnaşık deyip aldım. İngiliz diline nem tercüme etsen şol gatnaşık diye. Ortalarım onu soatnaşenye diye. Nem çöp üç dillay diyen. Sebebi siz programmalarda, kompüter sanılığında işlerinizi hükmen şol sözler sizin önünüzden qabat gelir. Bu neme deyip durma diyali şonu size üç dillay edip beriyen. Reyşi, yan kaydanmaz, gatnaşık. Nemen anla diye. Nemen anla diye. Gatnaşık neydi valınıyor? Esası gatnaşığın vezifesi ne? X bira diyez. İnni siz tecrübeliyançanız talipler. Neymi size maslahat beriyen? 4 bira deyip almani. Men özüm koyan kompresorlarım, inhe 76. klasik kompresorlar. Koyu şeyli bir koyu ösönne şuun kun sanılığımda. Şeyli bir oğudan mülayim, dıkkızlı ses veriyor. Köp kompresorlar benim ulan gördüm. Önkü analıktan geçemsen goğunuma zaydelli. Allah dediydim, bu ne ses iştilsi, ne eyle gaydib. Allah dediydim, hey beyle de bir ses var mı diyen yali. Son ne şu duşalı veri. Şu duşa, şu kompresorun üstünden baralıyım veri. Men köp meselen çözüm diysem ömeliye. Men şunu islenlik yazgıda, saz olsun, ses olsun, kinoda olsun, şu kompresor olan size de maslahat veren. Yönet özünü tecrübede belki onunun qoğusunu taparsınız. Onunun beter qoğusunu özleştirirsiniz. Olayım sizin işiniz. Onu size tecrübe koymak verir. Başta ben size maslahadım. Neyim için şey diyen 4 baralım. Men 2 baral bilen şumat. Sebebi 2 katnaşık baralamda men eyem şun tapavudunu duyan. Talipler sizin tek şun tapavudunu duymanım biliyaniz. Şun için men maslahadım 4 bar deyip. Nemen anla diyer 2 bar. 2 bir aydamıza şu 2'nin yerine X koyuyor da ne verli deyip koyuyor. Yönüm 2 bir alanda siz girici signal aydalı 10 desibel olsa giriş signalınız. Yani şu tayda giriş signalınız 10 desibel olsa
Bizim alsak şu katnaşı 2-1 alsak çıkalgada ýa şu 5 desibel bolup çykýandyr. 2 ise peselip çykýar şu signalın. 2 ise peselip çykýar. Ondan soň ikinci, üçüncü ýene bir zat bar. Şumat üstüne durulmada göre aýtsak, birinciden ýanky stres holt diýdik-de. Limiterde edilbeyli işlenek. Limiter bilen tapawdyn hem ýok hem ikisem şolong dinamik özgörjülere degişli. Bir diýsen hem bolýar. Şu gatnaşygy x diýse şunu tükönüksiz edip alsak, bir diýip alsak, eýem siziň nemäňiz ýene bir zat bar da otaýdy. Atak diýlenim zatdan geçer. Atak diýen. Atak diýip. Şon geçemide şunum aýtsak alaly 0,1 milisekund diýip alsak, gatnaşygym şuňa edip alsak, eýem biziň kompresorymyz limiter ýaly işleýär. Limiter ýaly işleýär. Olum näme aýtdym, häl aýtdym, ýeki ýokurdan çäklenir ýa sesiňiz. Gatydan gelýände sesiňiz çäklenir bilýär. Indi biz häzir kompresor hükümini ulanýarsa, häzir şonu geçip durdy. Şoň üçin biz allyk ýa 2-1 diýär. X'in ýerine 2'ni goýsak, giriş signalymyz 10 desibel bolsa, çıkalgada biz 5 desibel alýar. Ýene bir zat bar. Bunu kompresor bilen işläp bolýar, limiter bilen diýer. Indi pes seslemedem ýok, gow ýanglanyp dur, gow eşdilip dur, ýoş seslemedem diýerse, bolýar bize limiter şol mikrofonyň öňünde akustik tolkunlary elektrik öwremizde bize şol sesler ýoýulma ýetmese bolýar diýen netije bolany. Siz kompresoryň ýerine limiter ulansaňyz, limiter edil şoňal tebigi hakykaty beren o, kompresor ýaly, tebigi ses beren o. Onu ulanyp görüň, özüňiz tejribede şu netije soň gelersiňiz. Ondan indi gatnaşyk barada aýtdyk. Üçüncü duma näme? Üçüncü ýene muňa aýtmalar gatykan gatnaşyk barada. Bu tersine de bolup bilýär. Aýdaly biz x1 alman, biri x'e diýip alyp bilýär. Näme anlady? Şunu luboy 2, 4, 6 diýip tükönüksiz seni ýetip barýar. Bunda biziň ýanky kompresorymyz näde işleýär? Kompresor expander täsiri bolup işleýär. Expander görnüşini işleýär. O näme tapawdy we kompresor bilen expander tersine biz kompresorymyzy gysýar diýsek, sesi bu tersine giňeldýär. O dinamika diapazonyny has beter ýokary gallarýar. Has beter ýokary. Oňum ol täsirler üçin aýdym saz ýazgalaryny aýdaly köp nemelerde reýşe bilen bile, ataka bilen bile ulanyp, käbir saz ata neme diýerýärli, bas barabanlar diýe gaz aýdyň çykarmany size kömek berip bilýär. Täsirler üçin ol alyp barjylaň ýa diktorlaň sesi ýanyny siz eýle oňal edip ulanyp bilmeýäňiz ýöne saz gurallaryny sapsem düýp götür başgaça bolýar da şo. Reýşa degişli zatlar. Indi expander'ın öz yerleri var. Köp yer. Expander'lar gate'ler ýaly işleýär. Gate'lerim ulal diýär sesiňizi. Şoňaly ýöne gate'lere görä has mulaýymrak, ýoşadan diýseňem bolýar. On tejribede özümüz ýene ýerlap görürüz. Ondan soň üçüncü dumamyz näme? Üçüncü dumy aýdyp geçdim ana ataka diýär. Attack ingliz sözünden gelýär olam. Ine o İngiliz harfi C var. Elipide yok şu. İyidinenim kayazılıyor. Ol hücum diýmek. Ne Türkmençe öwrende hücum. Bu gatty gowy dumelen biri. Fe näme diýär hücum? Ine biz aýtdyk ýanky dinamiki araçägi, kompresorlar dinamiki araçägi peseldiýär, ýoş setlerim gallarýar diýdik. Şu ataka myň birlik ölçegi, hücumyň birlik ölçegi milisekunddan sekunda çenlik. Indi näme bolup gidýär? Kompresorda siz işledeňizde dinamiki araçäginiň tapawdyny azaldyar diýdik-de. Azaldamyzy eýem näme bolýar? Siziň inniki izarlak gitse şu 20-den 20 gerçe çeni
in yukarı bosoğan, bizim stres mınam koyduk, bosoğanam koyduk diyeli, bakım yetiyaşana. Sebebi yukarıyam, ses yukarı kalyançan bireyam onu ayırdık. Onu yetirmen, izine kaytarıyaz. Sesimiz yoyulmasın diyeyim, sazımız yoyulmasın diyeyim. Şu tayda atakı, ayda yan kaydanım, birli ölçü sekund, milisekund esasen. Sekunda varsa ol katı ulanmalıya. Hücum demek. Käbirdatda aydaly ne dutarmyza da bolup bilýär. Akustiski gitaralar we bas gitaralar diýe. Şo taýda şol atakan milisekundyny biz uzoldup näme edip bilýär. Iň soňuny ýoşadan ýatýan notalar bar da, şolaryň wagtyny uzoldup bilýär kompresor bilen. Şolaryň dowamlygyny iň soňky nokod neçeni eşitip bilýär. Doğru kompresorun hemme şu sağlayıcı. Onun başka elbette yeneken sustainip var. Hut şu yankı sesin devamlılığı ile işleyen tesir. Kompresorun öz içinde, öz düğmelerini. Esası bizimki aydanımız atakı. Ne deyip aytmalıdadımız esasın vazifesi. Hücum, şunun esası vazifesi ne mi? Haçan işlep başlaya kompresor hücuma geçiyor. Yan bosoğudan geçti gerek, geçen vakti sesin bosoğudan stres hold kompresorunu işlep başlaya gerek, kompresörü işlep başlayanın şu geçen vaktinden öz bosoğanı 120, 130, 140 desibelin şonun kompresorun açılıp işleyen başlayan şol kaarı vaqt şol, şon üçün milisekund, sekunda da yeten akşataydı şol kaarı. Eýem ses yetenin kompresörü işlemeli. Men elmide ama yani şu maşin türeyenler vardı. Maşin türenini aydal gada basanını bir vada şol eýem size 60 kilometr bir saat alanak da. Edil şoňaly bilim işlep başla şol ataka hücuma bagly. Sen haçan şol eýem kompresorun yerini, vazifesini yerine yetirip berýär. Atakan yani hücumun wagtyna bagly. Hücumun wagtyna bagly. Oyun wagtyna da bagly. Onun olary has uledip saz gurallarda saz ýazýan olanlar saz bilen programmalarda işleýänler gaty köp täsirler alyp bilýär, ýa hücum bilen. Ulolduk kiçeldip. Käbir saz guralyň öz gerek derejesine ýetip öňünden izin naky sesler gerek gelýän netijede şonu ay alyp bilmän ýekeje şu hücum gerek diýilýär. Bas barabanlaryň imni hut şu baryan derecesi gerip diýilýär. Şu zatlary size ýanky hücum diýen düğmejik gaty kömek berýär. Dördüncü esaslarını aýdýan men. Dördüncü düğme näme aňladýar? Kompresorlaryň dördüncü düğmesi realist diýilýär. Realist demek, bilim İngiliz sözlüğünün kompresorun işleyen vaktinin yatyan vakti demek. Ol hücuma geriyen vakti bolsa, beýem hücumdan çıkıp kompresorun dolu yatyan vakti diýseňiz bolýar. Dolu öçürleyen vakti. Sebebi siz kompresor, yani bosoğudan geçen son şunu işlep başlaýarda, ýandan öçýärde. Ýa wezipesini yerine ýetirdi, kompresor öçýär. Avtomatik ýagdaýda öçýär. Ýöne öçmek üçin wagt gerekde. Maşynyň ýan kaydanım tormuzuna basaňda bir wada durmaýar da. Tähelçe wagt gerek. Şoňaly bitaýda da şol kompresor öçen soň eýem yatırjak derejesini yatıran soň sesin galýan ýokary ýa-da ýuwaş sesler gerek derejeye ýetiren soň kompresor öçýär diýer. Şu öçýänçen, dolu öçýänçen, togtaýançan şu realist togtaýan wagtyny aňladýar. Onun birli ölçegi elbette hücum ýaly milisekund, sekunda çenli. Köp halatda şutaýda 50 milisekund amatly bolup durýar. Şundan başlan hücumy 0,1 sekunddan, milisekunddan başlasaňyz, muny 50 milisekund ortaça. Şol
eýem işläp yerine yetirdi wezipesini ölçmeli. Şol ölçýän wagty şoň kompresoryň. Şu dördüsünü 5 barmaňa däl bilseňiz, şunu tejribede ulanyp yenjip gow edip gow derejeye yetirseňiz, siziň sesiňizden gow ses hiç kim alyp bilmeýär. Şunki sanulganda. Yeni bir adaydan men öň analykda kän işledimde. Analyk ulganda magnetofonlarda biziň mikserli pultumyzyň ýanyna ullokan demir görnüşini kompresorum oýlady, equalizerum bolýady. Esasen equalizerlarda ullokan demir bolup biz şonu sazlaşdyrmyzy grafikli equalizerler köplenç ulanýardyk. Soňra parametrle diýip sanlar bilen işleýän ýyglyklan nemedi barýar meşhuri ýene aýdaly 200 Hz mi? Şonu 200 Hz daşdöwrüni alman, hut 200 Hz ýaly biz parametrler bilen işleýärdik. Hut 200 Hz-de şoň sesin gatylygyny peseldiýär diýip ululdyýardyk. Şoň alakdy ýöne şol döwürde üneşmat aýdalma şo Q dip işeňirlik diýdik de equalizerlarda. Şo zatlar ýokdy. Şeýle gödegi işleýärdi. Şuň kun 60-njy ýyllardan başlap 60-njy ýyl geçen asyryň eýem 20-nji asyryň 60-njy ýyllarda gowy şuňal çylşyrymly kompresorlar peýda boldy. Çylşyrymly kompresorlar. Olaň deregine çylşyrymly kompresorlar peýda boldy. Buna näme diýdik? Hut inverter bilen dolanırcı detektorun arasına algoritm koşuluydu. Algoritm bir neçe schema, bir neçe düzümler koşulup şeyli o neticeler şun kun iki tane esası vazifesine yetili. İki tane esası vazifesine başka bir kuş tane koşmaça da var bilen vazifeleri. İki tane esas yana ayttık. Birinci mikrofonun önünü gowy signal gow kalmagy bilen gatnaşyk almak diýdik. İki dinamiň arasyny owadan aýdyň dıkyzly sesler bilen doldurmak diýdik. Ene şu iki tane esasy wezipesi.